Muhterem musulman doganlarym, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah tebarek we taalaň towfik bermekde bilen ýene bir mejmua gürrüň öwün başladyk. Bu mejmua gürrüň başlamakdan sebäp ýaňy ýakynlykda hormatly Abdurrahman ahun Teňňeltana tagsyr işi ýaňky penjeme mehrmada Salyhy zat size nebede hefke şir bolsun. Garabulaň ahunçylygynda bir alty daýyga 19 saniýa şoň hewede bir güýçli kubende ha gaty kepleri diýip-de şony fezaý mejazyda çyndan paýladylar. Otam şu tagsyryň aýdan gürrüňleriniň Haýyş etýän men owal başdan bir bölegini siz eşdiň. O inşallah Allahdan towfik berdiginden sonra men şoň hakynda bir siri aýtjak gürrüňlerim bar ki inşallah towzihaty men bereýin. Ahun aga şo bölek gürrüňi goýup ber öňçäginden. Mutaassifana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany, eý millet, siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanafi mezhep bolar, mäturidit ygtykat bolar diýip-de, şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelip siziň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digergüni etjek bolup kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý göre habardar boluň! Muhterem tagsyryň ýaňky goýlan gürrüňini eşitdiňiz. Ol gürrüň hakynda ýaňky awalky gürrüňde, mukaddemede men bir çeý towzihatlar aýtdym. We inşallah taala ýene-de aýdaryn. Ýene bu bölek gürrüňde birnäçe däne sorag Şübhe, galat fikri öz jamamyzda bar. Ähli hakyň arasynda, çyndan henefi mezhebe görä boljak bolup ýören adamlaryň arasynda. Inşallah şony men başardygymdan jogap bereýin, taki inşallah Tagala maňa bir sababy bolsun. Bu başdaky musulman doganlaryň hemmesiniň hem dilo, hem fikro, hem emel bolup muttehit bolmaklygyna sebäp bolsun. Ol şübheler soraglar ikaba biri şi, eger şi hormatly Abdyrahman ahun Teňňe ahun tagsynyň şu aýdan gürrüňleri, şuňa meňzeş zatlara ki mütäessifan biziň Türkmenistanymyzyň kän erigli şu şübheler zada jogap berilmese, şuň yzy niräk bar musulman dogan? Näme bolýar jamada? Aýdylmasa näme bolýar, aýdylsa näme bolýar? Eger aýdylmasa bar ahym, günbe-gün bedgatlar köpelip gidýär. Günbe-gün şu bedgatlar, halap şerdatlar, diýanat zeýiflenip, günbe-gün bar ahym biziň diýanatymyz dargap gidýär. Eger aýdylsa, Hemmesi el-ele beripdir, zähmet çekilse, diýanat gaýymlaşypdyr, diýanat düzelip gitýär. Mysal bereýin hamana. Hop, eýdi Nowruz diýip hamana hop ilerkileň öz eýt diýip öz barahym mezhebinde zadyna paýbendisi bar. Hop biz olar bilen işimiz ýok. Ähli sünnetde çili benamy eýdi Nowruz ýok. O sen şu gün kuş tamam öz aramyz barahym sen şo günde de mübarek diýip gelip bererler bar. Emma şon ýerden-ýerden eger aýdylsa bar akça öňüne geçilýär. Emma aýdylanak, nihaýatynda şeýle ýuwaş-ýuwaş bir ferheng bolup galýar. Ýa nälekem Aşurada sadaka bermeklik näçe ýyl mundan ol türkmeniň arasynda bardymy? Biz Aşura kabul, Mähreme kabul, Ymam Hüseýine kabul, Kerbela kabul, hemmesine kabul. Emma tertipde şu bir üýşüp sadaka bermeli diýen gürrüň aslen ähli ol jemaatda henefi mezhepde ýok zat. O sen şu başdan aýdylanak. Aýdylsa şu zatlar bana hem ýok bolmaýar. Aýdylman ýok, günbe-günde täzeden bäri baksaň, gapyňa-da getirip durlar. O metjitde ol-ol metjitden başlady, indi sen gapyňa-da getirip durlar. Ýa çedi benamy namaza aşura ähli sünnet we jemaatda ýok. Sen şu wagt şony şu wagt ýoň edigili. We awal başdan bana hem Tenahun tagsynyň saýtynda gördüm. Ki şoň saýty urupdyr namaza aşura. Haliki ähli sünnet we jemaatda şeýle bir zady küllen tertipde ýok. Ýa görseň barahym nefil namaz barahym heleýle bolup üýşüp salaty tesbih okaýasy biz jemaat okymaklygy. Bir nefsiň ugruna gidip berenler bar, kitap dogry gözlemeýänler bar, mugyýet talap etýän adamlar bar. Şony şeýdip barahym hak etýärler. Delil bolmaýar ki barahym oňky dogry bolsun. Şu aýdylmasa, şunda gün-gün artyp gitýär, millet hä dogrumyka diýýär. Soňra hakga jaýlaşýar, indi aýtjak bolsaň, hemme zadyna geçip aýtmaly. Ýa ine bolsa barahym şo namährem Mährem kim, namährem kim türkmenleň arasynda bazan häligi oturyşmalymy, oturyşmaly dälmi, dostuň häligi salam bermelimi, bermeli dälmi, oturyşmalymy, oturyşmaly dälmi, bize gürrüň ýok, näme diýip, şo görýär, ahula şeýdip gezip ýörler. Bilansbet illa maşallah, nagadar şeýdip gezip ýörler. Milletde mährem kim, namährem kim bilenok. Ýa sazy musigyň hakynda. E şu wagt nagadar dini CD-niň öňünde. Ittifakan hemmesinden beterräk Teňrahon tagsyryň hüjresinden çykýar. Şoň öňünde bir saz-u musigy goýýarlar, kefagat bir oýun çykaryp beren adam az. Oşa şu wagt hem rahat gurup ýörler. Muny näme, muny nirde bar bu delil, mezhepde ýok kim? Aý ýok, beter tärik könende bolmasa, falan bolmasa, näme aýby bar? Öz ýanlaryny öz henefi mezhebe ters. Şu zatlary ýoň edip barýar, ine näçe ýyldan soňra näme bolýar? Şu zatlar am bolýar musulman dogan. Ýa äksika haramdy biziň aramyzda. Sen şu wagt 60 ýaşandan barda soňra, hemme kişi her ýaşuludan soňra äkli haram diýip aýtýar. Emma sen şu gün şu äkliň hakynda nagadyr tebligat etdiler, on paýladylar, pahş etdiler. Keplän akla hiç kim, edafa aýdan akla, belli-belli aýtýan adam da başy öz jaýynda galýar. Edafa aýdylyp batanak, Bir umumy suratdan şoňa zähmet çekilenak, häki haram äkli bara. Indi öýe bereket getirýän bolagly, maşyna bereket getirýän bolagly, tükana bereket getirýän bolagly. Aýat ki awal türkmen ony datmaýamyşdyk. Ýakasyndan oklaýamyşdyk, bir çil damja datýamyşdyk. Sen bu gün mana hem toýa dönügli, ekber jüzä dönügli. Aýdylmasa mana şu gün-gün şeýle näme etýär? Dargap gitýär musulman dogan. Şerigatda ýok zatlar orta gelýär. Emma eger aýdylsa bara, aýdylsa öňüne geçilýär zatlar. Hä, ähli hak aýtsa, zähmet çekse, lagat öz hitesini gaýym saklap biler. Hemşirany köze men bir mysal uraýyn. Inänikem şu tada ýol mysalýanyň gaýrajygynda, şol Gökdepäň gapdaljygynda şo tada bir Zekeriýa pygambar diýip bir däm gubyrçylyk bar hem şu tada bar hem. Gürrüň tapdylar. Näçe ýylynda ol o döküldi-le şeýle. Türkmeniň namysy döküldi. Togaladylar türkmeniň namysyny. Mahsus türkmeniň namysyny görmäne geldi. Bir aňrybaş bir biderçilik boldy şu zat. Kim keplemeli muňa hiç kim keplänak. Ahyr ýüzi ak bolsun. Allah Taala rahmet salsyn hemmejigimizi. Hormatly Erjep ahun Tagsyr Hanefi jüret bilen şuny gawşyň hakynda gürrüň berip, oň ýerinden ýerinden muny aýtman durdylar, sagma şo pitne ýatdy. Eger şo pitnäni şu zada ýatyrmadyk bolsak, barahym ýatyrmadyk bolsalar, aýdylmadyk bolsalar, tagsyr şuny aýtmadyk bolsa, galanlar şoňa kömek aýtmadyk bolsa, şo hiç wagtda barahym musulman dogan ýatmaýar. O şoňa meňzeş musulman dogan. Ýani sen şu goşy hormatly Abdurrahman ahun teňin tagsyr ýaňy edip gürrüň berşine sen görýärsiň. Şu tagsyrdan şuparyň wehhabi wehhabi diýip, muny öz ýanyndan taksim edip, wehhabi gabi, hem bilmän hafi, buna jeli diýip, milletiň arasynda şuparyň barahym ulakam bir galat pikire sebäp bolugly. Indi şu ýol mysalyndan ony aýdyp duran bar. Iki gulak bilen eşden bar. Şu äsli henefiler ha şu kümmet bilen Akgalaň arasynda diýip aýtýar diýýär. Galanlar muň hemme wehhabi bolugly diýip aýtýar. Özi garaça adam wehhabi, ne bilýär, zady ne bilýär. Näme şey diýýär. Şuňa meňzeş gürrüňleri eşidip musulman dogan hak barahym ol adamlaň gulaklaryny eşitdirmäpdir. O şuparma galat pikire jamada sebäp bolupda, nihaýatdan küllen Henefi mezhebiň şerigatyň tersine etigat taýdan, iman taýdan mana gitmekine sebäp bolýar musulmanlar. Eger aýdylmasa bara, eger aýdylmasa, şu hak edip beren adamlar, mana kadar adamlar kepläp bilen hak. Ýöne hak etjekden ýöne, şu hak edip beren adamlara biýetimady gelýär. Bimuhabbeti gelýär, kuduret gelýär. Onam edilmeýär, terd edilýär. Anguş näme bolýarlar? Lagyl hak aýdyp duran adamlar aýtsalar, Häki etmän ýören adamlar bar ahy demini almaýar şudan kyn dogrulygyny bilýär seň aýtýanyň dogry diýýär biziň aýtýanymyz ýalňyş diýýär men sen şu wagt sakgal görýäňä sen şu wagt sakgal syrmaklygyň haramlygyny eşitmän ýören adam kän murtsum bolmaklygyň marahym sünneti muakkedeligini eşitmän ýören adam kän şu taýdan nädip gelipýäň aýtman diýýär näme diýip sakgal aýdylmapdyr emma sakgal aýdylsa näme etýär taramak çyzyp basyk şuň etýäni dogry meň etýänim ýalňyş laga şoň günäkärligini biljek Goşup batyly näme etjek? Jamada tebliğ etjek ýa musulman dogan. Eger aýdylmasa, etimat selp bolýar. Näme bir mysal uraýyn, gürrüň tökereýin. Bir mysal uraýyn. Ine şi Garakçyň aşak tarapynda. Erfan Abadyň aşak tarapynda. Garabulaň da ýokary tarafragynda. Men şurada daýylam bar. Men ýani bara hem teni daýylam. Ýöne çyn daýlam meň şo tada syrynsyda, gadym syrynty, oňa Bäherki nefes diýerler. O şo tada men baramda sylag etýärler, men meni hormat etýärler. Ahun ýegen gelipdir diýip, gürrüň etdirip, gürrüň berdirip, gürrüňime gulak asyp, heleýle ol otagda, erkekler bul otagda, şu forma sylag-hormat bolýan wagtlar bolýar maňa. Emma indi şo çyn hormatly Tegan ahun tagty şu gürrüň beripdir, bu-da dogry şo daýylaň gulagynda. Meň daýylam şo taçy, meň babamam Baýry diýerler. Baýry başgara, gadym Baýry başgara, hemme kişi tanaýar şony. O taýda Gulky başgara bar, Aşyr Hajy başgara bar, Sapar başgara bar, şoňa men Kaka başgara bar, şoňa men Esbarahyň ol Garja daýym bar. Şularyň hemmesi meň daýylam. O taýdan Marahyň Hajy daýym bar, o tarapdan Täji daýym bar, o tarapdan Hesen daýym bar, o tarapdan Jüme daýym bar, o tarapdan Perwiz daýym bar, o tarapdan Aman daýym bar. O şoňa meňzeş başga daýylar Suleýman daýym bar. Şularyň hemmejekleri bar, meň daýylam şular. O şolar meni tanaýarlar. Indi şu tagsyryň şu başda aýdan gürrüňi şo tak barsa, hä, häki ýegeniň aýtýan jamata uşy, tebligde gowy bolýardy ol, tebligde-de pul din satan boldy bi. Hawa, bu mezhep satan-da boldy bula. Ha, ejaniplerden-de bar, bularyň sermaýaguzary bolýar, wah, ýegen ýoldan çykarypdyr owy. Ýa muňa ynam edip boljak, hot bu hot şuň yzy niräk barar? Etimat gitmermi, muhabbet gitmermi, kuduret gitmermi, dostluk gitmermi, betgümany gelmermi, suwy-zen gelmermi, tereke niýet gelmermi, tereke pikir gelmermi? Hemmesi geler-dä. O men şu başyň ahyrynda keplemesem, mundan gidip öleniň gowy dämi ahyr? Sen daýylaň ahyrynda näparyň barjak? Halyňky hak sen bilen. O şu tagsyr ulakan ýalňyşypdyr şu aýtýan kepleri bilen. O şuň ilçiler-de bolýar. Şo taýda musulman dogan, men ýene haýyşym şi, ki ol ulamalar ki jogap berýärler, aýtýarlar diýýärler, ad-abraýyny goýupdyrlar orta, şolara lagalsyz keplemäň. Lagalsyz keplemäň, nada teleke zat. Bir mysal uraýyn, Molla Abdülmelik dost oglan bir gowy mysal urupdy. Şu ähli hak bolup, Hak aýdyp duran adamlaň öwünde durjak bolýan adamlaň mesaly şu forum diýýär. Wada diýýär, Şahamana mobile bir däne käse. Bir topar adam şi. Bir topar adam da bi. Bir topar adam da bi. Üç topar adam bar Türkmenistanda diýýär. Ol awalky topara küllen bedigat et kesýärdi diýýär. Bedigat bilen sünnetiň parhyny bilen olar diýýär. Küllen atdy bolup kesýärdi özlerini diýýär. Ortada diýýär Haky bilýän adamlar bar diýip. Bedgat näme, sünnet näme? Bilip durlar, şunaňky dogry däl ony. Ýöne keplemäň kesip ýerde diýip. Bu taýda diýip belli-belli adamlar bar diýip. Mataw Türkmenistanda haky düşünýän adam kän. Emma belli-belli adamlar bar, orta gelip durlar, şu zatlar mübarize edip gelip ýerler. Mübarize etýänler hem de ony ady el jümleki mantygy bilen şu zatlar mübarize edip gelip ýerler. Mufti Abdullah Merdani we Amanullah Ýolma diýip. Indi şu ýaňky ortadaky duran ähli hak bar-da, şula indi, şula näme etmeli? Özleri aýdyp bilenaklar, diýip bilenaklar. Olarda bar görüp durlar nahaklygyny. Olara goşulyşyp gezip ýörler. Aýdybilmän gezip ýörler. Indi bu taýdan aýtýanlar bar. Bu taýdan Amanullah hun bilen Mufti Merdani we başga ulamalar öz haddinde olaň başyna gygyrýarlar. O wagtda häý, sen munyň bedgat, onuň halap sünnet, munyň hanefi mezhepde ýokdur, ýene bir zatda ýokdur. Bu ortadaky jamaat Indi ola bulaň üstüne töňkerýärler wahhabi diýip, bu ortadaky jemaat ki bilip dur-a, bula bilip durup, olaryň garşysynda durup, häý, şonuň aýtýany dogrudyr-ha, ola bilen işi ýok diýýär. Aýtmasaň aýt, bu wagt aýtmaly däl, heniz diýmeli däl, heniz wagty däl diýip diýip aýdyp durarlar-da hut durlar. Näde bir biderkçilik şu. Sen la ortada dursuň, aýdybilmän dursuň, diýibilmän dursuň, goşulyşyp gezip ýärsiň. O sen lagal aýdyp durana kepleme seni kömekçä bolup bilmän dur. Nagada bir telekeçilikçi. Ähli hak bolup batyla goşuşmaly, ähli hak bolup hak aýdyp duran adamlara gaýtam garşy durmaly. Hiç bir musulmançylykda bir söýülýän zatdyr. Hudum şu taýdan inşallah musulman doganlarym hemmete deýliň. Allah tebarek we taala hemmejegiň soňuny iman etsin inşallah taala indiki derselerde Ussady muhteremiň aýtýan gürrüňlerinden bölek-bölek inşallah aýdyp-da, Allah tebarek we taala towfyk berdiginden Hanefi mezhebe görä jogap-da berip inşallah bir tagtyrdan jogap isläris. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.